bir mektebin ýany 2 sany deň süýç satýan dükkan ma diýe. Ýöne gen galaýmaly bularyň biriniň söwdasy bolýar diýe. Şu mektep okuwçylary da çağalar baranda diýe. Endi sonra bize çykýar güler ýüzlüdir dädi. İkisi güler ýüzlü, hyzmaty gowdur dädi. Ýok, ikisiniň hem hyzmaty bir harydyt göşükdir dädi ýa-da. Ýok, ikisiniň hem harydy megler. Şimdi şu adamlaryň psihologiýasy bolýar, çağalar psihologiýasy gatýyt göşük. Indi näme üçin beýleki dükanyňky gowalýanyňkyny görüm bereli. Haçanda şu terediň üstüne süýçüleri goýup bir kilo sazamaly bolany ol bir kilo ýeter ýetmez goýup bir paketde soň üstünde bolýan eken. Mumky gowalýar diýe beýleki bir kilodan az geçibirek goýup soň üstünden aýrýar diýe. Şu üstünden aýrylýan ýeri bar şu üstünden aýrylýan şol adam psihologiýasyna täsir edýär diýe. Onuň şoňa çağalar hem taşa barat ýerine okýar. Üstüne dolýan has gowalýar diýe. Şoň üçin näme adam pakir hemmeler üstüne dolýan gowalýar. Döştaýda bir kresan gurrun beri ofisler üçin gatulawy arkafi jana şer demirli kaçalka bolýar. Hem stopny bar. Aýaklar plastik gelýär. Gatulaw firmadyr, firma üçin. Gelin bu jagaşlarına bir jaznaçy başan görkezler. Bahadan 1000 firmana ofisler üçin esasy şu bizler poştadan gatlam alýan kändir söý bolan kreasyon beri. Bizim tabiýym şolan adres abzyny köçäniň ugry. Hille hyzmat diýip ýazylýan birinji gaty bol ki nolunja gaty mebelleri ýaky diwan ugry, span ugry, stol ugry aşap gatymyzda. Habarlaşyň telefon bölümleri aşapda goýýar. Owadan ýüdüňiz bolandan owadan ýüreňiz bolan. Sag bolun.